Salam älik, eziz watandaşlarym, mähriban türkmen halkym. Men türkmenistanly, emma daşary ýurtda ýaşaýan. Men ýaňy ýakynda Kakamyrat Hydyrow we Myrat Gurbanow tarapyndan döredilen DWT toparynyň agzasy. Bu topara goşulmak bilen meniň esasy maksadym Türkmenistan döwletimizde indi birnäçe ýyllardan bäri dowam edip gelýän diktatorçylyk režime garşy göreş alyp barmak. Eger-de kimde-kim öz Watanyny, ýagny Türkmenistan döwletimizi söýýän bolsa, biziň döwletimizde bolup geçýän diktatorçylyk režime garşy, kanun bozmalara garşy göreş alyp barjak bolsa, onda biziň şu DWT toparymyza goşulyp biler. Indi men Berdimuhamedowa ýüzlenjek. Berdimuhamedow, sen birnäçe ýyl mundan ozal Türkmenistanyň Baş kanuny bolan Konstitusiýasyny bozup, ondaky görkezilen ähli talaplary, kada-kanunlary gödek bozmagyň arkaly halkyň gözüne çöp oklap prezident bolduň. Seniň prezident bolmagyň bilen eýýäm on üç ýyldan köp wagt geçdi. Ýöne şu ýyllaryň içinde sen halkyň bähbidi üçin hiç bir iş etmediň. Gurbanguly, sen ýurdy ähli taraplaýyn ýykdyň. Bu diýdigim, halky açlyga, horluga, kemsitmelere getirdiň. Ýurtda milletparazlygy ösdürdiň, korrupsiýa görlüp-eşidilmedik derejesine ýetdi. Halk üçin hiç hili iş ýerlerini döretmeýäň, oňa mümkinçilik-de bermeýäň. Bar bolan ýerler hem pula satylýar. Ýurdumyzda esasy pudaklar bolan bilim, saglygy saklaýyş, sosial taýdan üpjünçilik, sowes diýilýär. Umuman aýdanymyzda, halka hyzmat edýän ähli ulgamlar talaba laýyk işlemeýär. Bir söz bilen aýdanymda, sen Gurbanguly ýurdy çüýretdiň, ýykdyň. Ähli baýlyklary-da öz hasabyňa ötürdiň. Mundan soň, mundan beýläk saňa halk asla ynanmaz. Biz seniň Güm bolmagyňy isleýäs. Gurbanguly, sen prezident wezipesinde oturmaga hakyň ýok. Sen güm bol, biz seni islämzok, biz seni saýlamzok.